Indi şu gün bir gowy görýän dostumyz Kemaljan Setora gelnimiz bilen bagt toýuny tutýar. Dost, Alladan bagtyň açyk bolsun, janyň sag bolsun, türkmen sungatynda edýän hyzmatlaryň üçin Alladan gaýtsyn, köp sag bol dost, Taňry ýalkasyn. Ogully-gyzly boluň, bagtly boluň dost. Salam doganlar menem öz adymdan maşgalamyň adyndan Kemaljan bilen Setoraň durmuş toýuny gutlaýan Allajan bagtly bolsunlar görjekleri gowy bolsun ogul gyzlar rysgal döwletleri kän bolsun diňe toýda görşeli janyňyz sag bolsun. Kemaljan bagtyň bolsun brat. Janyň sag bolsun. Araňyzdaky bolup duran duýgy hiç hem bozmasyn. Işiň üstünlik arzuw edýän. Durmuşyňam ýüregiňe rahat bolsun. Janyň sag bolsun, bagtyň bolsun. Dostlar we doganlar, ine bu gün Kemal dostumyň durmuş toýy, bagt toýy. Allajan Kemal bilen Setora bagtly bolsun, janlary sag bolsun, kän çagalary bolsun, şulaň bagtyna guwanmak bizede nesip etsin. Öz tüýs ýüregim bilen ýene bir gezek Kemaljan, brat, seni gutlaýan bagtly bol. Mähriban dostlar, doganlar! Ine menem öz gezegimde mähriban jigijigim Kemaljany, mähriban uýajygym Sitorany ýetip gelen bagt toýlagym bilen çyn ýürekden gutlaýan. Elbetde, bu pursada köp ýyllap garaşdyk. Allajan bagtly boluň, görjegiňiz geljegiňiz diňe gowulyk bolsun Kemaljan, Sitora, çyn ýürekden gutlaýan. Inşallah nesip bolsa Türkmenistana geleňizde, Türkmenistan ýurdumyzda sizi gutlamak bize nesip etsin Allajan ýol berse. Ogul gyzlaryňyz köp bolsun Allajan ojagyňyzda aýdym sazyň owazy çaşdan gülküsi belentden belent ýaňlasyn Kemaljan men seni şeýle gowy görýändim öz jigim ýalak Sitorajan mähriban uýajygym ýalak gowy görýän başyňyz dik bolsun çyn ýürekden gutlaýan bagtly boluň owadan ýaşlar siz hakykatdanam owadan ýaşlar janyňyz sag bolsun Allajan ömrüňiz uzak bolsun ogluňyz gyzlaryňyz köp bolsun gapyňyzda diňe toý bolsun inşallah indiki toýlaryňyza ýüzbe ýüz bolup gatnaşyp gutlamak Maňada nesip etsin Allah. Hemmelere salam. Men nesip bola şu ýyl, ýagny 2022-nji ýylyň 14-nji awgustynda Orsýetde Moskwada biziň söwer dostumyz Tama bagşylar nokat kom saýtynyň admini Kemaljanyň Setora jigimiz bilen durmuş toýy. Kemaljan toýuňy öz adyňdan, ähli seni tanaýan tanamaýan bagşylaryň ýyldyzlaryň adyndan hem-de aýratyn Begenç Esenowyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýan. Toýuň gutly bolsun, bagtly bol Setora jigimiz bilen. Elmydama uzak-uzak gyzykly durmuş ýaşaň. Kemal Sitora, bagt toýuňyz gutly bolsun, ogully gyzly boluň. Elmydama bagtly durmuşda gülüp oýnap ýaşaň. Durmuşyňyz diňe süýji günlerde geçsin. Bagtly boluň! Kemal и Sitora поздравляю вас с вашей свадьбой. Живите долго и счастливо, побольше вам детишек, чтобы каждая минута, каждое мгновение вашей жизни было наполнено яркими событиями, большой крепкой любви вам. С днем свадьбы! Kemal Sitora mydama bir-biregi söýüp, hormatlap, sylap ýaşamak nesip etsin. Bagtly boluň! Kemal we Sitora bagtly boluň toýuňyz gutly bolsun Allajan dünýädäki iň gowy arzuwlary iň süýji arzuwlary size arzuw edýän gutly bolsun toýuňyz bagtly boluň.